Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Inim, ýetip gelýän doglan günüň gutly bolsun. Allah Taala näme maksat myradyň bar bolsa ýetmegiňi arzuw etýän. Kim bilen gürleşýäň? Ejeň bilen gürleşýäň? Birinji men gutlaýyn diýdim doglan günüň. Hiç kim gutlamanka. Sag ol, sag ol. Bir dileg. Dileg tut dileg. Näme dileg edile? Şu näme ýakyn geljekde 2021-e Allajan nesip bolsa 2021 21-nji ýyl gowy ýyl bolsun. Inşallah. Amin. Like goýmagy ýatdan çykarmaň. Kanal öseliň däl mälim bile. Nesip bolsa. Öz şahsy haýatyňa hem dileg tut. Nesip bolsa bir problemalar sowup Näl, näl diýin. Allajan problemalar sowup bir gowy ýutuber bolup ýetişsek. Inşallah. Bir üflände öçürmelidir ýöne. Bir, iki, üç. Of, of, of. Bay bay. Ve kiçiräjik bir sowgadym bar sana. Denejik. İsmetullah bir gezek sowgat açyp pişman bolupdy diýme. Açaryň bile. Hoppa. Hoppa. Näme bar? Bloknotda. Aha, bloknot. Kime karzyň bar bolsa ýazam ýa. PUBG-de ahyr görevler ýazýar ýa. Kime like ugradan bolsaň PUBG-de. Şony ýazyp goýarsyň, soň soraryn ýa. Hawa. Bildim. Sen açan näme diýe? Näme diýe? Kart ugradypdyrlar. Sayın 24 ýaşyna girmiş olan göte diýe. Aç içini. İçinde näme bar? Munuň içinde, munuň içinde. Ha, bunuň içinde bar. Onuň içinde bar. Buradan ýyrtyň diýär. Aç diýmän ýyrtyň diýär. Bismillah. Näçe ýaşyňa girýäň? 24. Oho, toý eder ýagdaýyň hem gelipsiň ha? Içi boş ama. Içi boş? Evet. Aylardır beklenen gün geldi. Yeni yaşında bir önceliklerden çok daha fazla gezmeni, eğlenmeni, kahkahalar atmanı diliyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Döwlet Limcan, Kerim Serdar. Aa, Kerim, Yo, Kerim Serdar. Sag bolam. Doglan gün gutly bolsun diýip. Sag ol. Öýde goýalım. Allah Taala näme maksat myradyň bar bolsa nämede görkezjek? 20 ýyldan soň. Pista, oho. Ha? Näme diýe? Serediň oglanlar. Of. Dostlar. Bloknot ekenim. Bloknot dämi? O näme ol? E, gapjyk eken bu. Gapjyk? Oý, puly köp adamlar gapjyk bermeli da. Erbetmi? Uf. İçinde de bir Pulam bar onuň içinde. Oý. Bir dollar. Goý Türk Original Türkmenistan partiýada. 130 müň e, 130 müň bar da. Ay on galat ay. Hani kartlaň ýokmy? Bar banka. Erbetmi? Betme. Ağladyňmy? Tamam tamam. Cüzdan barmy? Cüzdanım bar diyor ulana bak. Ulana yani. Blok cüzdanım bar diýip kisäňde ötereňe bar zat. Ulana bak ya. Aljyradym da sonra duygulandım diye. Amcıradın. Yok açmaly däl ony. Bak şöyle sokdun hop. Ha giyilen yer var eken ama. Indi muny aldyň. Aman da şeytan. Adelin adel. Yok dur onu ayırıp çıkarmaly däl samsy. Aşakdan ine şun şey nere? Ha tükkan eken. Şunu elinden şey etdiň. Kartlaryny çykarýar. Artık şu kadar gerekken ne olur. Aljagyň alsa satjak. Evet. Hı. Ha. Açılışına fe. Gowy haladym. Haladym. Nesip etsin diýim. Doglan gün gutly bolsun diýim. Öňünden gutlap diýsem menden öň gutlamaly halamaýan hiç kim. Menden öň gutlamaly däl hiç kim. Birini gutlajak o. Etdiňizmi? Näçe ýaşyňa Sen girýäň? dogulanyňyz waka bir gün öňünden aýdyp goýup. Aýtdylar, agam ujuklaýda şu doglan günüm diýenler bar. Oýdup ýazaýmaň. Barmy aýtjak zadyň? Eý men-ä duýgulandym agam. Duýgulandyň? Ha. Aglap ber. Oglanlar şular ýa ökde aktýor da bir gözünden durup eýleki gözünden ýaş çykaryp bilýär. Aňyr ara bagly görýän oýunçy da. Eý bolýar-da. Hä, sag bol köp köp. Eý, 28-inde, sen 22-sinde sen dogulanyň barmy? Haýsy fewralyň 22-si? Fewralyň. Ha. Oglanlar. Indi men bir zat tapmaly diýip. Şu videoň, şu videoň aşagyna ýazaryn, men näme podark isleýän bolsam diýip. Dostlar, hakykatdan şu videoň aşagynda Serdar näme sowgat bereliň ýazyň, şu gezek men okajak, şu gezek men jogap berjek Serdar. Şu gezek diýe gördüňiz lan, bu ýoly men okaýatym da. Galandan näme diýeli? Ola, şu taýdan hem şuň Instagramyny tyk ana belledim. Şundan bir 10 müň ýeteli swipe up edip bilerimiz ýaly. Gaýrat ediň. Göreňizde adam arkaýynlygyna çaýkany begendi begendi. Doglan günüň gutly bolsun diýim. Sag bol, sag bol. Taňry Gutlaýan ýene bir gezek. He? Ýaman duýgulandy şu. Ony aýyrman indi ýaňyny tutarsyň ha. O çagalar podarka alýarlar. Oýna oýna bozaý meni kartyny çykarylman otur. Awtobusa münjek wagty kart çykan ýok diýdim. Agam çykan ýok bu diýip silkeläp silkeläp. Sen etýän. Tamirjä götereli diýdim. Remont etme. Ýa ýaman gowy eken aýtdy. Nesip etsin diýim. Sag bol, sag bol. O dollaryňy bozduraýma ýöne gidip. Ýok, Birinji işiň. Sakla. 5 lira aljak. Tamam 5 lira bozdurýarlar. He, arassa koža olanlar, arassa koža. Bahasyny aýtmaga gerek ýok 200 Koja dollar. zat, koja da ýakyp gör zat diýdim ona aýtjak. Şey diýetle gerek. Ýakyp gör zat diýer da. Saç kalkaňam ýak görsen. Oğlum ýalyp tutuş puluny çykaryp bilmän, karty çykaryp bilmän dursak. Gara dostlar aýratynca sowgat boldy. Gerek dämi özem? Diňe gerek zat berer. Pulam gerek diýip. Olanlar kommentde belläp geçiň. Dani doglan günüň gutly bolsun diýip. Uzak ýaşa diýip. Sag bolun köp köp. Uzak ýaşaň diýip garnyna garaň ama. Aýryşyny göremmi? Barmy aýtjak zadyň? Ýok. Video halansa like goýsun nesip nesip. Ne ne nasıl olsun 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 diýen bir duran bir gün. Videony halan bolsaňyz Video halansa like goýsun. Nesip bolsa 28-nji. normalny. Ey. Az. İçine sıçtık oyun. Nesip be video därdene. Bir zat görülemez olam bulaşlar bildiň ne? Video halansa like goýsun. Nesip bolsa 22-nji fewralda görüşeris. Bolýan sag bolun. Dostlar, hazır. Mana Döwlet dostumuz şu taýda selfie ýarym saatlap selfie çekip oturan bir Gyza. gyz bar. Şoň ýanyna baryp bir zatlar diýjek öyle baran. Näme diýjek öyle? Aňyrdakylar, aňyrdakylar. Erap durlar. Bar bar bar. Asana Türkmençe ýazyp geçer. Aha. İngilizcedir. İngilizce, Rusça. Görüp bilmeýän dur. E, başga adamlar seyret başladı. ha. Evet, seyretlerler. Excuse me, can you speak English? Türk? Ha. Can you take a picture if I give my phone? But can you take yours? Because my pic phone is Chinese. Yeah, your iPhone, yeah? Yeah, yeah. Can you take me here? Okay. It's not okay? Okay, yeah, here. Okay? Okay. Can I see that? Oh, thanks. Can you send me on Instagram if possible, please? Okay. What's your name? Ahmed. Ahmed? Or I'm Danny. Okay. Your numara. No, not Instagram. Instagram, okay. Oh, you have Instagram. Cool. D. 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 One minute. D. H. Zero. Görşüňiz ýaly dostlar. No, no. Gyzlara bir gozakla gitdi. That. Oglan turdy. Yeah. Thanks. Cool. Nice to meet you. Evet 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 evet. Süýrene süýrene geldi. Ylga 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 ylga. Excuse me. Hey. Excuse me. One minute. Can you take me a picture? Yes. Okay. Do you have iPhone? Why are you asking? Because my camera is bad. If you can take a picture. But mine is worse than yours because it's broken. Ah, okay, no problem. Internet. If you want, I can give internet. But if you have phone best quality, I mean, because my Chinese phone, you know. But I have Ah, internet. I think you have a good camera, no? It's a Redmi, you know. Okay, but, But uh, ours is not. Okay, better. can you take now Yeah. this? Maybe. Yeah, maybe. Iki sany fail oldy dostlar. It's okay. Cool, thank you. Eý, Danijan, aňsatdyr diýdik ha? Walla ya. Walla öçürin öçür öçür. Öçür şu adamı bu da diyeceğim. Şimdi daha kim diyecek. Yok o tayrak göreceğim ben o tayrak. Döwlet. Adamlar gör otyr bir de o. Yani iki sany gyz bar ha. He. Aňsatdyr diýdiňmi? Ha? Aňsatdyr diýdiňmi? Evet Türk. Türk eken? Gyzlar. Ýok. Gyzlar ortalar Türk. Oglan Türk.